İstanbul'un aeroportundaky kassalarda Türkmenistana barýan uçarlara biletleriň tashimmeti ýylyň ahyrına çenli satılıp guturypdyr. Azatlyň Türkiýedäki habarçysynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä bilet satýan işgärler ýanwar aýynda ýüz tutmagy maslahat berýärler. Uçar biletleriniň yetmezçiligi adaty uçar gatnawy ýola goýulyp türkmen raýatlarynyň Türkiýeden köpçülikliğin gaýdýan döwrüne gabat geldi. 11-nji noýabrda İstanbul'un halkara aeroportunda Türkmenistan howa ýollarynyň kassasynda Azatlyň çeşmesine aýdylyşyna görä iqtisadiýet sınıfy biletiň bahasy $405 durýar. Ýöne biletler ýylyň ahyryna çenli satylyp guturyp, bahasy $755 biznes sınıf biletleri dekabr aýyna bar. Bu aralykda hökümetçi Türkmen portal online neşri noýabr aýy üçin iqtisadiýet sınıfy biletleriniň Türk howa ýollarynyň kassasynda hem ýokdugyny habar berdi. Neşir İstanbuldan Türkmenbaşy şäherine gitmek üçin biletleriň 2-nji dekabra bardygyny we olaryň bahasynyň 10,5 müň türk lirasyna barabardygyny habar berýär. Häzirki wagtda Türkiýeden Türkmenistana uçarlar hepdede aldy gedek uçar. 2,5 ýyldan gowrak wagtlap dowam eden uzak ara kesmeden soň türkmen we türk howa gatnawçylary İstanbuldan Aşgabat we Türkmenbaşy şäherlerine uçuşlary amalaşdyrýarlar. Uçar biletleriniň ýoklugyna garamazdan türkmen raýatlary uçarda birden boş ýeriň döremegini umyt edip Türkmenistana ugrayan her reýsiň öň ýany İstanbul'un aeroportuna ýygnanýarlar. Soňky hepdelerde uçar biletlerine bolan islegler hasam güýçlendi. Bu belli bir derejede Türkiýede bir kanun ýagdaýynda ýaşaýan türkmen raýatlarynyň watanyna dolanmak zerurlygynyň artmagy bilen baglanşykly. Sentýabr aýynda Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin viza düzgünligi ýeridi. Mundan başga da migrasiýa şertlerini bozan Türkmenistanyň raýatlaryna Türkiýeden öz watanyna gidende deportasiýa belgesinden gutulmak mümkinçiligi döredi. Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky habarçysy Ahmet Rahmanow bu ýagdaýy öwrendi we gidýänler bilen ara gatnaşyk saklady. Onuň sözlerine görä 10-njy noýabrdan öň Türkmenistana giden türkmen raýatlary şerhetden geçende olaryň pasportlaryna deportasiýa belgesi goýulmandyr we şeýlelikde olar ýakyn wagtda Türkiýe gaýtadan dolanmak mümkinçiligine eýe bolupdyr. Soň günlerde Türkiýeden Türkmenistana barýanlaryň en çemeti bu maglumatlary tasdiklapdyr.